Terginin şäherlerine Türkmenistanyň Senägatçylar we Telekeçiler Birleşmesiniň edara binasynyň mejlisler jaýyna telekeçlik işiniň möhüm meseleleri boýunça pikir alşmaga başlanan maslahat geçirildi. Hususy önemçiligi täze tehnologiýalary we öňde barjy know-howlary ornaşdyrmaň mümkinçiliklerini öwrenmek, hususy önüm enerjilaryň önümleriniň we hyzmatlarynyň bäsleşige okyp bolýanyny ýokarlandyrmak, ýurdumyzda öňelýän önümlere sarp edijileriň ünsini çekmek, şeýle-de ýurdumyň telekeçilik bölegini özgertmek bilen bagly meseleleri toplamlaýan seljedmek maslahatyň gün tertibiniň esasy ugurlary boldy. Soňky ýyllarda durmuşa geçirilen işler we gazanylan üstünlikler, şeýle-de öňümçiligi ösdürmek we döwre başdyrmak, ýurdumyzda öňelýän önümler bilen daşynyň getirilýän haritlaryň orny tutýan haritlar bilen sarp edijileriň isleglerini kanagatlandyrmak, ilatyň iş bilen öpüşünçilik derejesini ýokarlandyrmaga ýardym etmek boýunça Senägatçylar we Telekeçiler Birleşmesiniň öňüne durýan wezipeler barada pikir alşmalar maslahatyň içinden ýaşagat bolup geçdi. Senägatçylar we Telekeçiler Birleşmesiniň döredilmeginiň 16 ýylygyna başlanan bu içäre türkmen iş öwürleriniň tejribesini, üstünliklerini we mümkinçiliklerini, oň milli maksatnamalary şeýle-de hormat prezidentimiň ýurdumyzyň innovasiýon ösüşine bäsleşige okyply hemde eksport ugurly önümçilikleri döretmäge gönükdirilen özgertmelerini durmuşa geçirmäge goşýan uly goşandyryň orkadýa. Döwlet başçymyzyň Türkmenistan 2024-nji ýylda durmuş ykdysady taýdan ösdürmek we maýy goýun maksatnamasyny tasdiklamagy pekim paýhys ummany magtym boly praýa şygarasyna geçýän ýylda Mehriban watanymyzy ösüşiň täze belentliklerini çykarmak ugruna möhüm ädim boldy. Maslahat atnaşylar döredilýän mümkinçilikler üçin hormat prezidentimi de hoşalyk sözlerini beýan etdiler. Serginin şäherlerine hyzmatdaşlyk ösdürmek boýunça alaşyklara ol çekilmegi türkmen telekeçileriniň döwrewat derejede işleri alyp barýanyny äşkar edýär. Türkmenistan 2024-nji ýylda durmuş ykdysady taýdan ösdürmek we maýy goýun maksatnamasyny kabul etmek bilen ýurdumyz milli ykdysadyýetimiziň puwdoklaryny şeýle-de sebitleri durnukly ösdürmek, täze kärhanalary gurup işe girmek, müňlerçe iş ornlaryny döretmek boýunça beýlet maksatlar öňde goýdy. Bu maksatlara yetmek üçin amala aşanmaly işleriň hatarına telekeçilik ulgamyny mundan meýlekde ösdürmek üçin we orta telekeçiliğe gollap bermek netijede jemgyýetçilik önümiň düdümine hususy bölüm paýyny artdyrmak iller tutulýan möhüm wezipeleriň bir hökmüne kesitlendi. Bu orada durmuşa geçirilen çäreler türkmen telekeçilerine durly ugurlarda ýokary netijeleri gazanmak üçin uly mümkinçilikler açýar. Sergin Novataky önem köp adamly boldy. Bu ýere Türkmenistanyň Senägatçylar we Telekeçiler Birleşmesi tarapyndan ýurdumyzyň Sowda Senägat edarasy bilen birlikde gurulan giňlerimde sergide 230-dan urak türkmen kompaniýalary, hususy kärhanlar hemde öňerjileri öz diýwarlyklaryny ýaýbanlandylar. Häzirki döwürde alim esasy işlenip duran hemde ýokary tehnologiýaly önümçilikleri ösdürmek üçin şertleň dürdülmegine aýratyn ünsürliýär. Bu çemeleşme bar bolan önümçilikleri çeýnik we guramaçylykdaýdan kemilleşmekde hemde eksporda gönükdirilen önümlerini täze görnüşlerini döretmekde telekeçiler üçin giň mümkinçilikleri açýar. Şeýlelikde döwletimizde ykdysadyýetyň bäsleşige okyplygyny ýokarlandyrmak meselelerini öňeli şertler döretmek hemde başlanýyşlary öňe sürmek bilen hususy kärhanalaryň döwre başlarmagyna ýardam edýär. Hemde olaryň innovasiýon işlere çekilmeklerini hemde halkara derejesinde tejribe arşmaklaryny üpçünedýär. Ýurdumyzyň bagtly geljegiň hatyrlatyna ýurdumyzda durmuşa geçirilen demokratik özgertmelere işen gatnaşýan Türkmenistanyň Senägatçylar we Telekeçiler partiýasy öz bölüminde alyp barýan işleri barada maglumat berýär. Barha ösýany telekeçilik ulgamy ýurdumyzda iş ugurlugy ösdürmek boýunça döwlet strategiýasynyň netijelerine şaýatlyk edýär. Bu strategiýa jemgyýetçilik işleriniň hemde ykdysady başlanýyşlaryny täze täsirli görnüşleriniň höwüslendirmegine gönükdirilendir. Hormatly prezident we innovasiýalar we öňde barjy tehnologiýalary önümçiligi ornaşdyrmak arkaly guruluşyk pudugynyň kuwatyny artdyrmagy wajyp barada aýdyp, akylly şäher hemde akylly öý, şeýle-de gaýtadan dikildilýän energiýa çeşmeleri ulgamyna tehnologiýa işläp taýýarlamalaryny kömegi bilen tasamalaryň üstünlikli durmuşa geçirmegine möhüm wezipeler hataryna kesitdi. Şununla bagly Aşgabat şeýtiniň hemde berkiler döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwrüniň nişanyny öwrüne arkadaşlarynyň eýurt uly tasamalarynyň binagerlik şekil nuskalarynyň serginiň esasy bedegini öwrüne bellemek gerek. Gahrman arkadamyň başlanjy esasyna bu eýurt uly şäher guruluşyk tasamasynyň durmuşa geçirilmegi Türkmenistanyň amala aşylýan durmuş ugrlyk hemde ýurdumyzda hemme tarapyny ösdürmäge, oň ykdysady kuwatyny artdyrmaga, halkymyzyň ýaşaýyş durmuş derejesini ýyldyrly ýokarlandyrmaga gönükdirilen döwlet siýasatynyň üstünlikleri beslenýäniň aýdyň mysallary.
Telekeşler tarapyndan öňürleýän senat önümleriniň görnüşleri ýyl saýyn artýar. Türkmenistanyň Senatçylar we Telekeşler Birleşmesiniň serwisi garaşsyzlyklaryna ajaýyp üstünlikleri ýewren milli ykdysady etmeden döwleti dahylsyz ulgamynda amala aşyrlaýan oňyny özgörtmek hemde täziriklen aýdyň beýanlary. Täze ay harit nişany täze ürünlerim serge gatnaşyjarda uly gyzyklanma döretdi. Häzirki wagtda täze ay harit nişany bilen süýjü kökü ürünleriniň süýt we doňdurma ürünleriniň şoklat ürünleriniň we beýleki azyk haritlarynyň köp türlü görnüşleri öndürilip, ýurdumyzyň ähli sebetlerini halkymyza ködürlenýär.